Eger de siziň amaraňyzda menýal ýaşky ip bilmeýänler bolsa, onda bu resepti siz üçin. Ilki bilen ýaşky etimizi alýas we gaýnakda ýuwup 3 sagat 2 sagat ýaly duw suwda edip goýas. Ondan soň böleklere bölüp gowurup başlaýas. İki tarapynam gadarýança ýagda. Ýa-ni ýança soğanymyzy doguraýas. Ýazy ýot ýemeň aklym sijim aklym. Sijimi. Şerederdiň işine soğany. Bir çay çemçi şeker talýas, biraz tagamny gowulaýar. Onçalap gowurýar, tuz, burç istewere sepýär we esas ingredient hem soýawy sos. Soýawy sos galynja ýytynam aýryp gowurja tagam berýän eken. Ine şular ýaldaşyp. Boldy soğanymyz salýas da pesejig otdy. İşler bişýänçe buglaýar. Yarım sagat ýalyk bişýänçe oňa çendim garnirimiz edýäs. Ýani ine biz birinji gowurduk, tüw gowurduk. Meske ýagda we beýlek ýagda biraz gowurýas. Gowurumyzdan soň gaýnap goýup buglaýas, tuzyny terip neşler ýa seçilen turan tüw bolýar. Tüwüň üstüne de ýa-ki palawymyzyň naçinkasyny goýup, türk palawy diýip saçaga eberýär. Ýa-da gönüňize ýaranyrsa hökman goldan like basyň, paýlaşyň, tagamy gatyp etdi bolýar hökman taýarlap görüň. Spasibo za lajki.